Gaşy ýaý. Bir dilbere duş geldim, gamdazy ok, gaşy ýaý. Gün hayrandyr görkünden, hyjalatda dolanay. Janyň berseň jaýyzdyr, beýle sypat mahbuba. Hiç görmedim onuňdey, başı dogry, bagza tay. Gulgula düşdü gopuz, hem düşdü çeňi. Çeň şowkundan ol nigar, ne nalaga düşdü nay. Ne eşretdir aşyga, cennet içre jemali. Aýralygyň ataşy, tamug içre weylu way. Ol diýdi dildardan, bolmagay sen bibähre. Galmagay sen meniňdey, akla azu, görke bay. İstese alimleri, şeytan eder ol dilber. Halagana halildek, oğlanını berer pay. Mağtım gülümü dama, doğa kılar dergähe. Sayil men, mahrum etme dergähinden, ya Huday.